Berdimuhammedow diskoteka urady, DJ-lik etdi. Wasypçylar prezidenti öwdi. Fiinçiler utonny. 27-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow täze ýyl bayramy münasibetli Aşgabatyň Midan täzirçilik merkezinde gurulan döredüjülük dabarasyna gatnaşdy. Dabara hökümet resmiýleri, sunugy diýişgärleri diýilýänler we beýleki mihmanlar gatnaşdy. Bir sagatlyk çäräniň dowamyna döwlet baş tutany saz çaldy, DJ-lik etdi. Erkediýän saz gurarlarynyň aýratynlyklary barada ýynananlara leksiýa berdi. Hökümet resmiýleri joşup tans etdi. Sunugy diýişgärleri diýilýänler çykyşyň dowamyna ör turup el çarpdylar. Ýyly-ýylyna arkadaga şöhrat diýip gygyrdylar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary bilen gurrundaş bolan ençeme Türkmenistany ýurtdaky ýeti ykdysady krizisiň fonuny döwlet telewizionyny görkezlen çäräni utonç bilen gahar edip görmänliklerini aýtdylar. Çäräniň açylış bölegini döwlet telewizionynyň siziň üçin körpeler gepleşiginiň alyp barjysy Aşyrdäde Aşyrmurat Gurbanow alyp bardy. Dawaranyň başyny ol baş egip prezidenti täze ýyl bilen gutlady. Soňra sahna Berdimuhammedow çykdy. Şu öleň başlady. 1, 2, 3, 4. Prezidentiň ýerine ýetiren aýdym saatlaryna ýygnananlar tans etdi. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gülşat Mämedowa suwda puduny gödäwçilik edýän vice-premier Çary Gylyjew we beýleki hökümet resmiýleri tikki şemke potdüşýaly hökümet wäşileri bilen deň durup ellerini asmana galgadyp bökçökläp tans edýän ýagdaýda döwlet telewizionyny görkezildi. Adamlar öz günlerini zordan görüp ýörkäler ýokardaky ministrler, başlyklar tans oýnaşyp mesgünne ýaşaýarlar diýip bir ýerli synçy dawaradan soň Azatlyk radiosy bilen gurrundaşlykda gurrun berdi. İlkinji saatdan soň prezident assaly mara kesme berip öz eýçiligindäki saz guralaryň aýratynlyklary barada ýygnananlara leksiýa berdi. Saz döredüjligini değişli track, sample, remix ýaly adalgylary agzap geçdi. Dawaranyň dowamyna Berdimuhammedow aýdymçylar bilen birlikde özüniň döredünni aýdylýan aýdym sazlary ýerine ýetirdi. Fiinçilere göre diskoteka howasyna geçirilen dawaranyň dowamyny sunugy diýişgärler diýilýänler sahnada üýüşüp tans etdiler. Ýyly-ýylyna gezekli gedegini prezidente baş eýdiler. Bular halkyň gedaý aç gedip ýörenligini bilip hem içiňiz ýansyn ýan ýaly konsert geçirýärler diýip Aşgabatly synçy dawaradan soň Azatlyk bilen gurrundaşlykda aýtdy. Dawaranyň soňy sunugy diýişgärleriniň mikrofonyň başyna geçip prezident barada aýdan öwgüli sözleri bilen utgaşdy. Olar synçylere göre hamala prezidenti öwmekde ýaryşdylar. Köşk şahyry Şaguly we Berdimuhammedow ýaýlalaryň ýüzüne, daglaryň düzüne meňzetdi. Ol ýylanyp gelýän 2020-nji ýylyň Berdimuhammedowyň kydygyny öňe sürdi. Jemal Sapar we Berdimuhammedow gözleriň görejine we şuňa meňdeş beýleki zatlara deňedi. Biz şular ýaly o dön dünýäni bize bahş edip oturan arkadamyz. Hiç bir ýurtda ýok. Bular ýaly gözellik. Adamlar halif ýadydylar. Ýöne bu bolýan zatlara hiç ýyly çäre tapdyrmaýar. Adamlar özleriniň ýokardaky oturan adamlaryň oýnawagyna öwürlendigini aýdýarlar diýip Azatlygyň habarçysy ençeme Aşgabatlynyň sözlerini getirdi.